ilki bilen var yankı şol bir hal Murat hakda yankı şoňa şoňa guruldylar diýip oňa bir ýaranjalyk edip ýa şol neme bir şoň bilen oňuşmaň ýoluny gözläp ýandyr diýip düşünmäň. Sebäbi men oňordan ýene-de bir dalajagyny. Sebäbi hemme zadyň belan körügi sen hal Murat. Sen başladın şonu zomba manaktan. Sen odandan şu barını öjükdiren sen. Ha? Nire çıkmaly? Men sana ozanam aýtdym ha. Indi senden millet sorya, niye näme üçin çıkardın diýip sorya. Çıkarandan tutulany bar. Bulan tek meselen tek öňde. Sen nire gitekledin? O senden galmajak bol. Sen gurlan bolup ýördiň o taýda. Men lük gölüňe näme diýen bolup men sana ozanam aýtdym. Innen den sorap ýördiň, ay bular sora bardy, jogap ýok. Howa bolmaz oňa jogap. Sebäbi olar kelesaňrak da etşiň diýen şoňa. Düşündingmi?